Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020 yılın 20. oktябрь ýeşenme güni hepdeniňem. Şu gün biz efirde ine Muhammed Ağa bilen bir gaty wajyp temany alyjak bolýar. Sebäbi ýalňyja men TikTokda çykyş etdim. Talip diýen bizim bir inimiz çağırdı. Şo ýerde opozisiýa birleşme diýip tema aldyrly. Ve şöyle biz öz pikirimizi aýtdyk. Ine şoň üçin şoňa başlap bir efir edýär ve biz demokratik opozisiýasynyň ýani pikirini aýtjak bolýar size. Muhammed Ağa hoş geldiňiz efire. Salam aleykum. Salam aleykum Murada, salam vatandaşlar. Ine Muhammed Ağa ýalňyja edil şundan bir 30 minut olal. Talip diýen bir bizim bir oğlumuz, Aşgabatly oğlum, bir blogger, aktivist diýen bolýar. Sosial mediada köp çykyş edýär şol oğlum. Çykyşlaryny görýär, oňýar, şuraya oğlumlar çykyş edip pikirini aýdýar. Edermen adaletli üçin görüşýänli. Ine şoň kanalyna ýalňyja çağırdylar bizi ve men Murad Ağa ýar bolup kalmadym. Men bir Guraman ýolbaşy hökmünde bardym ve şol ýerde ýanky birleşmek barada gurrun boldy. Şolda hemme gatnaşanlar Nuri, Alişer, ýanky Allahuly, Talip, ýene bir kan oğlum gatnaşdy, galkynyş diýip hemmeler şol ideýany golladylar we birleşmek gaty wajyp ýenmek üçin şol inni kösünüp birleşip görüp hemme ýanky etapdan geçtik. Inni şol birleşmek final etapa getirip bilýär we şunu hökman birleşmeli. Birleşmede hemme bolunkeç nahtary ýardymlaryny çykaryp gyra aýryp bizdiň rejimi ykçam güreşlik netip bolsa rejim aljanmagy gözüme ýetip başlady. Ine şo sebäpli men her wagtda aýdýan demokratik opozisiýa. Demokratik opozisiýa kimdir? Koordinasiýa centry, DVT, Erkin TV radio, bir topar bloggerler, aktivistler, bir topar ýa şo ýerde men DVT gurumatynyň adyny bildim ýöne men bilýän demokratik opozisiýasy hökman birleşmeniň uğruna ýalňyja men AKP parawynyň görüşdüm. Olum gollady hökman birleşmeni barat ýen bilmär başgaça diýip. Ine size öz pikirinizi aýtsaňyz Muhammed Ağa, siz Koordinasiýa centry hökmüne öz pikirinizi aýtsaňyz şu meselede. Salam vatandaşlar, ýene bir gedek şu soňky wagtda biziň hemme aktivistlerimiz laytada täze öňe çykan oglanlar hemmesi bir pikire geldiler. Olum biz birleşip birrek bolup hereket etmeli. Sebäbi Muhammed ol giýje ünýeti bilen birje tane ýeri boldy. Birje tane aktivist efire çykyp öz pikirini azat aýdy bildi, berdi Muhammed ýaty bilen. Şol üçin ol hemme güýjüni ejetin tatybanmara şolary almaga taýin. Şol üçin Türkiýede Erdogany itlenlik diýen dadyny edip biziň Kahraman oglanlarymyzy Merdan Muhammedow, Farhat, beýleki aktivistleri ortaýatdan student oglanmazy köp oglanlar alyp gitdiler. Beýta şu hemme oglanlar alýança ol ýaty bilmeýär. Şol üçin şunu hemme oglanlarymyzdan göz ýetirdiler. Gurrun eger biz şu diktatordan diňjek bolsak, biz muň ýerine bir demokratik döwleti urmasak, onda biziň hemme eden işimiz hem hiç bolýar. Hatta şol öz diktator boljak bolup şu tap barýan adamym ykbaly olan berdi Muhammediň kiýanak bolup oturjagyny özüm şahidi boldugy bolýar. Şol üçin biz ýurdumyz haçan halat edip biler, haçanam dürli pikirli adamlar bilen oturup gepleşip bildik. Ýurduň ykbaly üçin kinäni pikirleri, dünýä garaýşy, bäfitleri kenara goýup ýurdun bäfiti üçin belli kararlara gelmäni. Biziň oglanlarymyz şu wagtça düşünmek. Şol üçin hem dol çykyşlaryna bir bilen gepleşýärler, ýap nemelerde ýerine geçirýärler, gurrun etýärler, diskussiýa etýärler. Ahyrda da şu karara geldiler. Biz bilerek bolup hereket etdiler. Beýdigi hökmen hem garnaş bolmak gerekki. Hereketimizi berdi Muhammed'e karşı uğurttur, bir neme uğurtturmaly,
bilerek hareket etmeli. Berdi Muhammed'in bizim oğullarımızda aktivistlerine verecek diyarının önünde durmalı. Dünya cemiyetçiliğinin önünde bizim hemmemizin maksadımız yurdu ütkötecekliğimizi. Berdi Muhammed'den deyinecek olyanımız, dünya cemiyetçiliğine koşulacak olyanlarımı subut etmeli. Şol için biz neyse bu işli hareketimizi biriktirip dünya cemiyetçilerinin önüne, pasolistvalığın önüne, daşar yurtlarda bile hareket alıp gidebilsek, bizi ünsveriyenim köpeler, bize kömek edecekler de köpeler, yurdun içinde halkın anamam aktivistleri köpeler. Halkın korkusunu ayırar. Daşar yurtta hem aktivistler, öne çıkan adamla bizi kollaya, şol için bize hiç de edip bilmer diye. Yekete korkuya karşı hareket ne adamlardan anam öğretmeklik. Hem de ağzı verliğini bildirmeklik. Biz şunu kollap bileceğimizi bildirmeklik. Etyen işimizin haklılığını bildirmeklik. Biz şunu halkımıza fikrini fındırıp bilsek, Berdi Muhammed'in edebilecekler diyor. Şol için men hem oğullara üstünlüğü arzu etyen, o iş hükmenem koşuluşmalı, hem ekşiğinem çağırıyan. Eğer niyetiniz Berdi Muhammed gitmek bolsa, onunla gelin, bile hareketimi uğurtturayım. Hem gücümüz şunu koyayım, yurdun içindeki halkımızın hareketini her uğurda öz hakkını korumakta korayım. Şolun daşarı yurtta sesi olayım. Yurdun içindeki kemçilikleri bilelikte hem aydıp durayım. Dünya cemiyetçiliğinin ağzımızın birliğini kahar kadaplı şu Berdi Muhammed'de deyince kolyarmı görkedeyle. Sağ olun Muhammed Ağa, tanıyaklarının fikrini için. Hormatly vatandaşlar, häzir biz demokratik opozisiýanyň adından aýdýar. Şurada Akbert Akalagada bolmaly ýalnja buluşdum. Olam öz pikirini aýtdy. Diňe gollamaly, diňe birleşmeli. Men ýene bir ýerek haýyş etjek bolýan. Birinji bilen minnetdarlygymyzy bildirjek bolýan talip ýaly blogerlara, şu ýaly halka üçin ortağa çykyp, adamlar birleşdirip, edir şonuň inisiatiwasyny häzir başlady, bizim onu golladyk. Biz diňe talip gollamyk, hemme adam kim görüşen bolsa, hakyky görüşen bolsa, biz gollar. Bize tökmek atsa söwse de biz gollar. Näme? Sebebi maksat bar. Hemme şunkuny biz hemme adamyzy ýazmadan çykarmaly. Eger de hakyky görüşjek bolsa, hakyky ýemjek bolsa, hakyky çykyşlarymyz hakyky bolsa, şunkuny şel eden adamlarymyz hakyky bolsa, ýazmadan çykaryp sen soyunup bol, ıklimup bol, gellikeriz bol, o bol, bu bol, on hiç il tapağı yok. Bir yumruk bolup, biz mağlayına Kur'an'ı Berdi Muhammed'in bermeli, tutsa etmeli ve bar tohum arınlaşını cenayet çekmeli. Kim tohum arınlaşına cenayet iş eden olsa cevabını vermeli. Ve cevapsız kaldırma, leş olur. Niyasız cevapsız kaldırdık, hana, kediledir 5 milyardını öz gıynattı, hediledim ürküttü, yankı bedelgi nimede meçhitte yatır. O bunu reali bizim pulumuza yaşa, bizim halkımızı gıynap bir topal karındaşlarımızı ürküttü. Bir topal karındaşlarımız yok ürküttü. Ölmeli, yaşamalı, ulanmalı, maşgalar ötmeli adamlar yok ürküttü. Devlet yıkılıp gitti. Halkımızda devlet ol hiç kim. Şu günlerden biz duymalı. Indi vakti geldi. Indi birleşsek biz görüşmeli. Şu yerde bir ýa-da ine o birleşdirdi indi näme? Ine birinji adymyny aýdym size. Bir ayda hemme adamlar diňe bir urda çykyş etmeli. Hemme halk kaldırmaly, hemme tanşlaryny, dogun garnaşlaryny kaldırmaly, diňe ýanky gurbanlyğa garşy çykarmaly. Aýtmaly, ädim aýtmaly. Näliklerini görkezip başlamaly. Köçede polisi, yani prokuratura barýamyň talep etmeli. Näçe bol beýlediýe, näçe bu beýlede kanunlar bolýar. Näçe häkim bizim yani halk üçin hyzmat eden ok. Niýede kanun ýagdaýymyz bolsa, kim bilen galsa maksatdyşlar. Ne köçeden başla, öz owandan başla, öz öňünden başla, öz nägeliklerini, bir kanunçylygy, bir adalatlygy aýdyp öňe çykyp talep etmeli. Ine birinji adym. Halkyň edilecek adımları bizim podдержка eder. Halk nägeliklerini galdyp bilse, biz barýar içine. Hemme dökülýär. Şoňa bitti bolýar.
bir günde şu mesele çözülüp bilýär. Onun yankı yeňişe barjak birinji ädim birleşmek. Ondan birleşip rejimi ayransaň bütün dünýäni çağırar, hemme saýlaw uçaklıklaryna goýar, istenen adam istenen kandidaturyny bersin. Utsa halk inem bilirse bolly bolýa ýerinden göremeli. Kanun şeýle. Eger halk golaman beýlekini golady, o ýerden tapawy ýok. Ýöne şonkuňda şul etapda saýlaw ýok. Şul etapda birek bilen gyrylşmak, ýankyýa gidişmek hiç il many ýok. Biz baraly şo ýerde. Şo ýerde näme näliklerimiz bolsa, radio we telewizion we çykyş edin, aýdyn, barmak dikin. Häzirlikçe on hiç il manysy ýok. Dogry şunu. Ol bir ikinji men şul bir size mysal berýärem. Ine Türkmenistanda ýanky ardan produktdan ýerine oçurtdy. Şo ýerde adamlar birek bilen uruşup ýanky pyçaklaşýarlar. Näçip şöyle üýüşüp durulmagyny, şonuň haklarynyň bozulýanyna garamazdan, bunu bir-birini pyçaklaşyp, uruşup, bunu kırılışýar. Ine bizim ýanky opozisiýada şeýle, bir stroýda dur, bir-birinde uruşup, kırılışyp, ýanky oçukda duran ýaly pyçaklaşýar. Rejimim bir-birden biz alyp, jenaýada çekip, ýaky bir topar falşiwy nemeler goýup, statýalar goýup, baskı botyr, öldürip botyr. Biz barikadan bu çetinine halk bilen, halkymyzdan bizem bu çetinle biz birek bir ýerine näme algymyz bar? Näme pul gardy berdikmi? Ya näme algymyz bar? Näme biz görüşýär birek bir ýerine? Hiç il many ýok, absolutna many ýok. Eger biz ýeňjek bolsak, on bir mektebe därli sadygy bardan sorasaň, olaryň sana düşünip berýär. Birleşiň gurun boldy. Murada, men bir de goşşuk ştada ýanky watandaşymyza jogap berjek bolýan. Göde şu atlam daşar ýurtda men eçerdäkileri aýdamam. Daşar ýurtda opozisiýa, pravazashitnik, aktivistler öňe çykarlar, şu atlam özi eýen müňden geçdi. Aktiv hereket edip ýöreller. Müňden taamnaldy. Taamnaldy müňden geçdiler. Inni şulaň hemmesi bolýa biz birleşeýlide biz eýen bir topar seminarlary, konferensiýalary goýup geçip bilýär. Eýen içinden delegasiýa taýlap bilýär, döwletler bilen gepleşip geçirmeli. Dünýädäki bar seriozny anamly goramalar bilen Türkmenistanyň içindäki bolýan jinayatlary jikmejik dokazatylstwalary bilen şolary öňlük fakt bilen görkezip bilýär. Bilelikde dürli golamalar öňünde agdy berlik bilen kahar gazaply hereketimiz görkezip bilýär gözlerine. Ähal Türkiýedäki bolýan jinayatlary Türkmen halkynyň köfençini gul bolup ýörenni biz hemmesini jikmejik bile hemmemizin adyndan şu konferensiýanyň, kongresiň adyndan biz seriozly guramalary eltip görkezip öýlerini oklap bilýär. Biz olardan talep edip bilýär. Advokat tutup her bir beren dokumentimizi iýdirlap olar jogapkärçilige çekip bilýär. Türkiye devletini kıymıllatmaya eğer biz şu zatları edebildik. Biz eğer agdy bergel bir kongres vurup bilsek, şonda delegasyonları koyduk. Türkistan devletlerinin demesine biz delegasyası Türkmenler, mün tane adam aktivist öňe çykarly geldiler, oturdular, sayladılar, men şolan adından gepleyen. Ne kedemen aýtýan, sen Türkler gollayan bolsaň, haramzadan ýanyna ýanyşma diýär. Ben türmedäki ýatanlaryň hemmesiniň delalaryny ýygnap, ýeke degişli guramalary getirip bilýär. Türmelere Türkmenistany daşar ýurtdan Gyzyl Has jemgyýetiniň delegasiýasyny gönü üstünde durup uğradı bilýär. Şol üçin eger biz şu zady edebilsek, şu bar oğlanlar, häzir täze gelenler bilen işmiş, şu bar oğlanlary ýygnap da şu zady ýetibilsek, biz kazanjak zadymyz ören kör. Şuňa da paralelne halkam herekete düşürýär. Halkda anam deretýär. Halky herekete düşürýär. Ondan näme etjek bolsaň edip.
Boldy Murada. Sağ ol Muhammed ağam. Yine men vatandaşlarımıza bilýänler. Biz ýa-da birleşeriz. Ýöne halkyn birleşmeli. Halkın içinde de ay ol gowy bu gowy on yüzü beýle, on beýle, ol beýle o zatlar ýadyna çykarmaly. Hemmemiz bir muşt bolup maglaýna rejimi gurmaly. Şo ýerde men size aýdaýyn, ýarlaklaryň gaçyp gider, MHM de gaçyp gider, MHM ol aýal köýnekleri ýep gaçar. Biz hemmeti tutup almaly. Şu güne, şu halky şu güne getirip bir topa doğru anlaşmamız bir güne öpütti. Dine koronavirusda 2020-nji ýylyň awgustynda 100 000-den gowrak adam öldü. Kim günäkar? Höküminiň başlygy günäkar. Gurbany Berdimuhammedow. Näçe biz şu zatlary geçirýär? Näçe on kagaz önüne daş ýurtdan ýa samolyody getirip onu getirip ýa şu güni nime günni hasaplanýar. Bizde 100 000 adam bir günde bir aýda koronavirusdan ölse biz onu belämmeçemiz. Näçe? Onu hem doğum alışında değil mi? Näçe biz şu güne geldik? İnni wagty geldi. Gelinin çölerin şu meseleni. Bolle edelim. Kim prezident bolsa şo bolsun. Şöyle açık saýlar olur. Utun adam bolsun. Tapawy ýok. Kim utsa şo bolsun. Ýöne utuna da biz başga ýol bermez. Dine demokratik ýoluny ýörer etdiler. Şonuň üçin birleşmek wagty geldi. Men şu öňde Türkmen diýen bolsa, Türkmenistanly bolýan bolsa, istendik milletli bolýan bolsa, hemmetine ilgilenýär. Küçülük ululuk görmän, gelin halkyn birleşin, opozisiýa birleşin, hemmemiz bir halk bolup, näme ýarmyny alýakmyny? Näme bar ol? Ýeközi ýanyna bir 2 tane 3 tane, ýani gulýaly işleýänler bar, halk gysyp berän, MHM'ni gysyp berän. Alýak biz şuny. Problema däl. Halkın gücü yaratmalı. Onu ortağa koyulsak bolly mesele çözülmeli. Murada ýene bir zat goşupdym men. Olam häzir dünýäň ýerde ören çat ütköýe. Regionna meseleli ören öjeşýär. İran'ın üstüne çocuk kol götürdü. İran'ın hükümeti näme etjek bilen ha. Şu İran'ın prezidenti çykyş edip aljarawoti. Ekonomikasını hiç düzeltip bilemek şoma hiç ili mümkinçiligimizden ýokdy. Şol üçin uly ütköşükler regionuna bolýardy. Häzir bütün zapyt Berdimuhammediň garşysynda alternativ öýdü. Berdimuhammedi Putin gysya her näçe özüne ýakynlaşdyrjak bolýar. Ol näçe şonu özüne ýakynlaşdyrjak bolsa, bu gapdalar zapyt alternativ öýdü. Şol üçin şu wagtdan bir wagt ören bizim halkymyzda bäfitli ýöne biz şonu haýyrlanmany gormaly. Şoňa gerekli adam agdy berlik. Daşary ýurtdakylar, aktivistler, opozisiýonерler, prawozащитникler birleşip seyesler, konferanslar goýup döwletlere delegasiýa uratmaly. Berro временный правительство urmaly. Bu hökümet parlamentçy ýok, bir kanun ody. Ola öňlük geldi. O hemme dakazatlysı da bar. Şunu dine bir güýç idarlamaly. Şol üçin gelin agdywer bolaýlyk, çalt şundan diňe garandyrdy. Hatda diyen ine biri maňa ýazýan bir adam halk bilen araňyzda onan az bolaýmasyn. Pikir edip gördüňizmi? Maňa görä bir-biriňize onam ýa. Maňa onam bermeň. Men ýaly görüşüm boldy. Murad, ona provokasiýa KGB'ň adamlar goýup gurýar. Ýok. Kim bolsa da ýüregi bilen ýazýar. Onam bermeň. Men ýaly görüşüm boldy. O zaman şöyle baransoň, yıkansoň, saýlap bolansa ynymyňy bermem. Ya berin, ol başga gurun. Şoň üçin biz häzir düşündirip otyrys. Ynamy aýyryň, birleşip görüşelim, alalyň şuny. Düzleýin. Açyk alalyň. Ine şo ýerde kimin ýany bolan ynymyňy berin. Täbi biz täze prezident, täze parlament, täze hökümet, täze vilayet hekimleri hemme zat täzelmeli. Ine şo ýerde kime näme ýany bolan häzir o zatlar aýryň öňünden. Görüşün. Diňe görüşüp almaly. Hiç kim padarka bermeýär Türkmenistany. Türkmenistanyň azatlygyny hiç ýerde padarkana alyp bolmaýar. Şu bir ýerde sorap almaly bolsa, aglap almaly bolsa, haýat almaly bolsa alardyk biz. Alyp bolmaýar başgaça.
Hiç bir Murada. döwlet öz azatlygyny ya ağlap, ya haşy yıkılıp alt göreni dine görüşü boldy. Bizim bilik döwletlerden kim yerimiz yok. Ya biz başka döwletler, ya biz başka planetada yaşandyk. Dine görüşü bolmaly. Başka yol yok. Ve de Aynen. her kim ve de her kim mara her adam eğer öz yurdunun, halkının öz maşgalatynyň geleceğine hareket etýän bolsa, şolun gowy ýaşamagyny arzu etýän bolsa, hiç wagt öňe çykan adamlarda ýalňyşlygy edemýär. Olaly ulalçak bolmaýar. Gaýtam göwürlük berýär. Näçe palajytlyny işetdi, berekelli atyny berýär. Şol üçin ýanky ýadýan adamlar ýa akmak nadarlar, ýa-da hökümetiň itleri. Şu ikisinden hiç tapawut ýok. Şu ikisinden bir başlatdy. Şol üçin Murada o zatları üns verme. Ekranlı o zatları nimetke o provokasiýa etýär seni aýtýan adyňdan, maksadyňdan alyp galjak bolýar. Biz açık, bizim yankı aynı ýaly açık. Hemme zat aýýas gönlün gönlü. Ýöne kanun esasında. Şoň üçin Muhammed Ağa Cemnaýyl efir diýen men häzir ýygnam var. Hormatly watandaşlar, ine şu gün biz Muhammed Ağa bilen hemme demokratik opozisiýasynyň adynan çykyş edip aýdýar. Talip blogerin inisiatiwasyny biz golýar, birleşmeli. Biz öňüm aýdyp gelýär efirde ýadyňyzda bolsa Muhammed Ağa bilen Ahmet Apara bilen aýdyp gelýär. Hiç wagt bir topar ya da bir küçük topar ya da bir adam şu rejimi yıkmıyor. Dine halk bolup yıkmasak hiç il opozisiya, hiç il beyatmanam yıkmıyor. Beyatmanam elbam yıkmıyor. Anladın? Dine halk galıp halk gücünü ulanıp polisiya mydymyza düşer, tanklar mydymyza düşer, MHM de ýydymyza düşer. Anladın? Hemme de gurbanyny gözler. Yerin aşağından taparlar. Şoň üçin egerde biz burada çalışsak bolsa ne vakti olur. Eğer biz şunu etmesek, onun dine özümüzden görmeli. Hemme aktif adamlara, dine opozisiyada, hemme aktif adamlara, Türkmenistan'a doğulan, ya Türkmenler, tapawuly hiç şey yok. Gelin azyr olayın, görüşelim, şu gıyıtha vakti, bir hepten alman alayım şunu. Hemme daha bir önküsiyal edip koyalım, aratly, döwlet, özgün döwleti gurulýar. Başgalar çok. Ona şunun bilen efir muhtariyat, ine şunu anons etjek bolduk, size ýörüýde çykyş edip Muhammed Ağa bilen. Soraňyz bolsa şu kapitalda ýazym, şu videoň aşagynda biz indiki gepleşiklerime jogap berek. Muhammed Ağa aýtjak goýjak adam bolsa, bolýar, sag bolýar. Men aýtdym. Üstünlük arzu etýän hemme aktivistlerime talip tuwalemesine iýdigi derler. Gowy arasda oglan men ilerleýän yaman arasda musulman olanlar, imanlı olan. imanly bolan. Cuma saparmy diýanak dedim. Hakykatdan anamly imanı var. Halkyny söýýär, watanyny söýýän oğlan. Cuma sapar şu neçeni diýanak oturmada ýaty, her näme diýende ýok, öz halkynyň bäfi üçin görüşýär. Şol üçin onu ýalan adamlar köp bizde. Şolun güýji bilen häzir biz hemme zat eder. Häzir konferensiýede geçirer, siyezde kongrese murar, delegasiýalaram taýlar netip boldy. Şolukda hereket etýär. Sag bol Murada. Sag bolun Muhammed Ağa efire gelip pikirini aýdygyňyz üçin hormatly watandaşlar, her wagt bizi dine jan salyp, dine bak durmuş arzu edýär. Hoş sag bolun, indik gepleşik.